felçera, mençera, gelçi kaliber bara, nomerim tanlara. Yüreğim bardıra, maşinimin gibi çaykanya dibyali filmüre. Felçera, mençera, gelçi kaliber bara. Eme salam. Bugün Abzor'da çıraçılığın nişanı olan maşininin biri Lada 2015. Bizim dilimiz aydanda 15. Törüp olmaz jugulajı iyiliğinizi görmedin. Jugulajz bu, jugulajz bu. Baysır yana döngani didirip ino marka fu. Jugulajz bu, jugulajz bu. Birden ika geçen de uçan beylekiler dur. Jugulajz bu, jugulajz bu. Nımın alık iyiden çöküp boşka nikil gürler dur. Jugulajz bu, jugulajz bu. Lada adın yakma badın bilis bir dolar bu. Aynaların gömme iç bedegin görsünler. İnan markadan düşüp jugulajza minsinler. Lada çıralan hani koy adamlar bilsinler. Münnür yarın açken sağdın görüp yüze silsinler. Bedel aşkı. Bugün Abzor'u Azya tağımlarını ediyası olunlar. İng süyücü pizza berde bilyanı da sıyır akıp çıktıran. Gelin barlak görün. Bu maşinimiz bizim 2012 yılınki. İng sonku çıkarılan parçalan biri bu. Maşin 1997 yıldan 2012 yıl aralığına çıkarılı. Avtovaz kampanyası bilen ilk Avtovaz olup çıktı. Ondan sonra Lada olup çıkanlar. 7. yıl Abzor edemde aytdım size. Avtovaz kampanyası rebranding oldu. Adını yükköttü yani. Avtovaz'dan Lada'ya uğurlu. Şu sebepten hem sonkular Lada deyip çıkanlar. Edil 7. yılın baştakıları Vaz 2007 dikti. Bulam edil şonyalık baştakıları Vaz 2015 dikti. Sonkular uca Lada 2015 diktiyanlar. Bu maşinimiz bizim ideal sastaniyada 2012 yıl pavuk, gara pavuk değil yani. Ədir men size görkəcək motorunu. Gazam elektronudur. Option maksimalni komplektasiyası onun yaşın hemme zady var. Artava kompüterçi var. Ädir görkəcək hemme zady. Abzoru birinci bilen Dashvid'den başlayın. Dashvid'ne siz baka verin oğlanlar. Oğdan maşin. Men özüme 10 yaşın tömlü renkini öğren. Men özümde bad 10 yaş mokru vardı şu yerde suratını koyacak. Gömsürədim men onu. Şongal tömlü yaşıl mokru ya da garasını has oğdan gören. Bu sneşkan başta suratını uğradan neyse Abzor için. Gördüm bir kile halamadım. Videoda şongal kolp biler. Yönü yanından gelindi. Gatı oğdan eken renki. Sneşka arasacadar. Radnoy renk. Çuyruğu adı yok. Değmem yok. Daşınam 2 yıl asıcı istade edilen değerler. Hep mi dadır radnoycadır, geliştir. Maşinin pasatkasına baka verin. Halayanın şungal pasatkada. Ya siz has çökürp sürmen qoğurayanız mı? Ya has qalır sürmen qoğurayanız mı? Onam yok mu? Uğraşta komentariyada yazın. Olunur. Bizde 10 yaş deyəsə, reska şu yerde adamlar 2 topara bölünüyordu. 10 yaş qoğurayanlar ve 7. qoğurayanlar. 6. 7. qoğurayanın arasında kendi dava yok. Yani şu 10 yaş ile 7. qoğurayanın arasında elbet dava var. 10 yaş alyada 7. alya option dava oluyor. Şu temanın açımızda 10 yaş 7. Bollu edil BMW Mercedes teması açılanı. Nehel dava gidiyor ulunun arasında. Edil son yak dava gidiyor. Ne siz komentariyada yok mu? Sorat yazın. Siz 10 yaş qoğurayanız mı ya da 7. Haysın has qoğurayanız. Ben özüme ikisinden qoğurayan. Ben ikisinden birini saylap bilem okta. Siz yönü yok mu? Sorat komentariyada yazın. 10 yaş alardınız mı ya da 7. Ben özümde 10 yaş vardı. Ve 7. amadı. Ondan sonra 10 yaş satmayı 7. alptım da. İkisinden Türk gördüm. Yönü 10 yaş has komfortlu. Bolümeni Toyota stili edilen bir. Elbette Toyota derler. Yönü bolümeni Toyota stili. Peredni videosu, skor geçişi, yumuşaklığı bırakık o 7'den. Yönü çapışanla ona doğru maydayn. Rusya'da ben 10 yaşımda 7'den galıp ömürdüm, alıp ömürdüm. Olacak motorlarına bağlı. Menkin yılı 2009'du. Son o çapışan 7. 2012'de yani. Edil 2012 çapışsa kaysının alacağını bilemok. Siz bilen olsanız yok mu? Orada komentar edin. 2012 7. bilen 2012 10 yaş çapışsa kaysı alır. Maşina baka verin oğlanlar. Dashvid'ne bıqaptalanam görködeyin. Men size Krugavoy Abzor'dan görürsünüz. Inni salonu geçeceğiz. Kapılarının açılışına seyredin. Daşınla şu yerine var koçuk görüyorsunuz mu? Buram şu yerde var, başka yerinde yoktur. Bu da şu Radnoy kraskası olansan hissat elletmenler. Salonu ideal sastaniyada. Şu maşin gördü ideal sastaniyada. Bartava kompüter var. Şunu tarp edin. Gatovodan öğren. Men 7'den 10 yaşın tarp edin halayan.
Aynalarım çüşedir olanlar zavatskoy. Dinge go komplektasyasını elänir, on näşe go düşünýänler bilersiňiz. Hemem öňkü aynalar elektronludur. Gallarya düşürýär. Bulan apşifkasy plasmas elänanmadyr. Olon komplektasyasy prostoy bolýar. Şolon full komplektasyasy şu. Bartava kompüterlja, berde elektronlu podyomnik aynalary we şungal mata diýendir apşifkasy. Prostoyda plasmas elänir. Olanlar sideniyasının sostoyaniyasına seredin. Nähili qarassa görýäňizmi? 10 ýaşyň sideniyasyn men has oğudan görýän 7-den. Sizem ýazyn kommentariýat haýsynyň salon has oğudan görýäňiz. Seredin oturongda bu 7-den has udobny 7-nki bir hil yumşak, bu gaty Opel'inki alak da ýöne has udobny görýän şu 10 ýaşyň sideniýasyny. 5 skor mehanika elbetde, peredni vidusy. 1000 skornyň geçişem 7-den has yumşak. Hemem has udobny bärde 7-nki beýle de o 7-nji türk görünür bilýändir. Mena 7-njini heyt edýänler, no men 7-njini gowaran ýöne prosto sürüňde bu has udobny sürmek. Bölmeni zatta bu 10-njy bu has bir komfortny edip çykarlar da. Başta bularım karbürator gelenir, soňra injektora geçdiler de, başta karbüratorlar bularım. Şu ýerde şuň alçyk bartava kompüterçiga olanlar hemme zat görkezýär, benzinle çygarly, men 10 ýaşymda da bad ol. Ana şuň alçyk gapylaryň açyklygyny görkezýär meni. Opşam bu öz lüks çygyş, lükslik jar, lükslik jar şuň komplektatsiýa ýazmışdy. Ana şuň alçyk bärde barda çok. Bäri şeýleje patlakotnik goýýar bulary. Bar goýsaň eken Google şonu patlakotnik goýdy has oğudan bolýar. Şoň goýsaň has goýuly mende bad şol. Oňa ýazdylar Russiýada edil şuň materialyny, şuň renkinde bolýar. Şeýleje patlakotnik bolýar, kijek akuratynja. Şoň goýýan wapşe oğudan bolýar. Bärde şuň alçyk melaş salynýan. Bärde diagnostikaň açaşy. Çilim otlanyan. Men 2012'lerde ýokmy kayıt ýadım bolym bar eken. Çilim çekmek siziň saglygyňyza ziýanlydyr, o çekmeler. Bärde şuňal çykýança pioner oýlan. Edil çykýança 10 ýaş eken oğudan gelşen ok. Men başyny dilfin goýupdym eýden, ýalňyşmasam şo wagt. Ýöne kiçirak goýsaň normal bolýar. Köpüsi şu bartawoy aýyryp şuňa pioner dykýar. Hiç ýyl halamok. Bartawoy bolmaly, hökmat bolup 10 ýaş sürýänler. Şu dursun gatowodan elşe. Bärik başgaça zatda kaýyn. Abyşynda adam bolýar. Çykýança bärde ken bir görünen okda 7-nji oğudan elşe çykýança bärik goýýarlar o. Ýöne 10 ýaşa gelşen ok. Sizem hökmat suratda öz pikirleriniz kommentariýada ýazyň. Sizem 10 ýaşa şuňal çykýança oýt halaňyz ok. Mene halamok. Bartawoyň öz bolsa has gowy şuňal çyk. Öz zawat goýjada. Bärgem çykýança yok manam däl. Telewizor şu maşyna hiç yok man däl mi kaýda? Telewizor ýa-da goýja. Muňa gowy gelşen ok. Bu diňe meň pikirim. İsteseňiz radiolaşaňyz, islemeseňiz radiolaşaňyz ok. Radiolaşsaňyz, radiolaşmasaňyz bilýäňler näme etmeli? Kommentariýada ýazmaly. Muň rulny has oğudan öğrenmen 7-den, has oğudan öğren we rulny sazlap bolýar şaşakdan gallardyň. İsleşiňe sazlap bolýar, şonu öğren. Beýsem 7-njini heyt edýänler, 7-nji ýa öğren. Eski sideniyasy biraz darrak ulanır. 7-nji ýylykda bärem. Bärde proseň men turdum şondan şoň ýalyk bolup dur. Edil men ýalyk bir sürýän bolsa, ayağın sıganok neudobny bolýar. Şadam arkansyga bizim 4 ýaş bolan minýat Russiýada wagty men bu 10 ýaşyma wagty öňrä edip sideniýany aýlanmany gitdik eýlek-beýlek op studentsky durmuşlar o bilýäňiz. Eski sideniýasynyň ýagdaýy seredin idealnji. Gynansak da ýyzyny elektronly podyomnik ýok, aýnalary ruchnoy. Eliň bilen çykarlarýan, eliň bilen çykýan düşürýän. Maşyna hemme zat ulanlar, hemme zat ba hiç zat goşmaçy zat goýmak gerek gel, hemme zat ýeterlikdir. Podograf sideniýa da wa ýatdan çykdy aýtmak. Podograf sideniýa öňkü sideniýalary gyzarýandyr. O da diňe lüks komplektatsiýa da bar. Seredin olanlaryna bassaň gyzarýar. Men bu 10 ýaşda Dambaýa gidipdim. Bu daşar gat soğuk oğlanlar ýadyna düşenler. Ýazyn kommentariýada men görýän bolsaňyz. Gat soğuk günü maşynyň içi erwet ysy bolupdy. Ýazmyşa çalaja aýnany açypdyk. Baýça golýanym näme? Orsun maşynlarynyň hemmesiniň peji gowy, barnyň gowy. Prosto şu rezinler datlar awat olsa bolýar, köpüsiniňki zat edip şemal gelýär da başga orda olsa bolarmy 7-njisine gidipdik. Üşäpdik, o da şemal gelýär şu aýnalaryň garasynda rezinlerden. Onu çalşdyk. Ondan soň gülýärlik boldy. Bärde oňýarlyk problemi ýok. Hemme zat arasaja ideal saklanıp dur maşyn. Bagažyna serdiň olanlar. Bu problemasy ýöne saklap durmaly. Arasaja bagajnik boly, iksan goýunsa mesele ýok. Biz aslanlar goýuny deňýändir bagajny bilýäňler näme üçin? Sadaka hatda olsa bagajy salyp goýuny getirilýär şoň üçin. Indi iň kedilýäri kapot. Elbetde bärde hiç şeýle gidravlika zat ýok, hemme zat ruchnoy.
Hedik koyan yöne bolya maşinin bakasa marzanla şoň ora. Serdin oglanlar kapoda. Prosto göz aylan siz bir gezecik. Göz aylan. Degim nirde ba görüň özüňiz. Hiç degim ýokdur. Serdin krerler zatlar hemme da zawat koydur. Ana şu pawuk diýil ýa oglanlar. Has gowy düşünýänler ýadyň. Son klorda gelýänler şu. Hemem gaz elektronudur bärde tros derler. Bärde bize bir ýedilik motor oglanlar. 80 atın gücü, 0'dan 100'e çenini primerno 14 sekund, 100 kilometrede 10 litre yakyandır. Bulan bir yarımlıklar ammadır, bundan ön gelenler bir yarımda gelenler. Ondan has ön gelenler, karbüratördir. Bular injektör. Bu maşina 14. kat meňzeşdir. 14. bilýäňiz, Russiýada aklan köpsi bilýändir. 10 ýaş diýene hejbek ýyl keselen ýipdir kolyp jadyk biz onu. Hemme zat 10 ýaş şöňü ýyl hejbek ol has mundan çaltyrak razgonalya. Sebe ýeňil on kuzu. Men aňarda dost oglanmat 14 ýaş şoň bilen çapyş görüpdim. Şonu ol alyad razgon on has çaltyrak sebe ýeňil kuzu. Muňa garaňda hemme zat içi şol burdat ýöne has çaltyrak razgon alya. Hemem 14-nji Russiýada has populярdyr. Ýaş oglanlar, çıraçylar aňaryň bary 14 sürýärdi. O wagtlar soň priora estiler da ýöne ilk 14 sürýärdiler. Priora soň çykdy, priora soň adamyň pul ýetip başlatdy. Ýaş oglanlar aslında 14 sürä. 10 ýaşkan aňarda halanoklar. Bizde 10 ýaş diýip ölüp ýatyrlar. 14'ü bizde kan halanoklar. Aňarda olsa 14 diýip ölüp ýatyrlar. Ak odan 14 bad şu ýerde goýjak. Surat menne galan olsa. Äze gözleşdireýin bir ýerde bad ak 14 bir dost oglamda. Gaty gorýan şonu alafym bilýärdi 200.000 rubla satjak diýipdi-de. O wagt 2017-nji ýylda ol dollarum 50'den mi näme o wagt 200.000 rubl has kan bolýar. Bu wagt ol 2.000 dollar bolup galýan. O wagt 200.000 rubl has köp zatdy 4.000 dollar şoň awrda ditýärdi. Karoç şoň ýalyk bir prosto zadymda istoriýam ýatlamalama aýtyp berdim. Indi sürüp görelim. Meni ýatdan çykarma. Mehanika sürýänler birinji şey diýip çık barlamalar, otlamakan. Вот, бортовой компьютер жумда айтты. Onlaş, hüllen. Aynacıklar açalacak. Onu sırf görelim maşini. 14'e gelipdir barsan. Lastik amam dur. Yankına 14 diyenim şu, görüyorsunuz mu? Yankı 14 diyenim, bunu şu maşin. Bir şokolat renk bu. Bu yerden çıkmak problemi olurlar. Mekanika sürmek yattan çık gitti olurlar. Az sonra bir yan yerde de her kim abzora geliyor. Men nem için abzoru zatta çekken. Çette bayramarla. Hiç kim gelen yok o tay. Qoğuy. Neyse adam gelmese şonca qoğuy. Sebe arkayn çek bolanok da, arkayn sürüp bolanok. Şondan ondan soraýaňyzda näme üçin ýymny şol ýerde çekken diýip. Maňa hem historisk gelmez Sultan Sancar, hem maňa udobny şo taýda çekmek. Hiç kim gelen ok. Hiç kim zat müşahitler nokta düşünýärmi? Beýdisem bir zat mı kaýdy pikir edäými? O çekende hiç kim bolmasa gowy. Maşynyň yumşaklygy elbetde olanlar 10 ýaşda o. Şo taky juglu bolýar. Bilýäňiz, ýöne 7-njiden hem yumşak bu, hem 7-njiden rul ýeňil bilen. Ýöreýşem, ay şol burda atla 7-nji bilen. Ýöne elbetde almyň ýöreýşem, gowja ýöreýär. ABS ýok. Şoň üçin häzirrak bolmaly. İkide de ýöreýär elbetde maşynyň ikinji skorda da normal gowja ýöreýär. Bırak arkan gallerayna. Çok неудобно oldu. Tamam. Yine de bir kurucuk. Kansener yok kıyın oluyor. Bulara kansener takıp bolýandyr. Prioran kansenerini takýarlar köpüsi. Köpüsi kiçirak maşynyň kansener takylýar, ýöne kansener takıp bolýar. Jylanyň öre o sen. Jylanyňda bolsa mesele ýok takıp bolýar kansener. Men häzir aýdyşyny barlajagam däl, ýa barlaýynmy? Barlasam bolýar.
dünya cephe kuşar cakidemne Elbette aydım aydışı normalne дополнительный insan gerekke. Ne şu yerde ben imin duruyup çık birinci skorda barlak koyasım öyle şunu görüşünü. Ön kalıp gitken olmaz şuna da. Yaptan çıktı söğütakken. Elbette yürüyüşümün. Elbette yürüyüş kovu. Motor korobkada mesele yok oğlanlar maşinin. Sebebi menden soraýaňyzda motor korobka nähilek dip mesele yok yürüyüşüni hiç şili. Edil alana ussaňyz alyp çık gelin. Kuzuru mene degin görmedim oğlanlar. Öňüni ussaňyza görkezin isteseňiz, ýyzyny görkezin. Ussalar uje suratyny, videosyny görende bilip bilýändir. Degin bagamy yok. Şoň üçin arkaýyny görkezip bilýäňiz. Yanka 14-nji diýenim oğlanlar. Bada gelin abzoru. Dowamy gidýär. Karoçe, bratçyk videony biz ütgödýäs, 14-dem goşýas. Iň soňuna eli däre 14 şoň üçin videoň adam 10 ýaş 14 dolar. 14-dem edil şu 10 ýaş ýöne hatchback görnüşi. Näme şu ýerde aýdyrnasam bar zat şuňa da değişli ýöne bir zat. Bu 2001-nji ýyldan çykaryp başlandyr. 10 ýaşlar bolsa 97-den. Hemen bu 2010-njy çen çykarlandyr. 2013'lere ammadyr bulan. Bular 2012-de dyndy. Serdiň oglanlar häzir şu 14 diýmeseň salonyna gireňde şu 14-lük bildiren ok. Görýäňizmi? Hemme zat apşefkasy, ýanky galeriýany bärde edil şoňalyk. Bu da lüks komplektasiýadadyr. Ýöne 1000 ýyly 2006. Salonyna serdiň edil 10 ýaşdyr. Hiç ütken zat ýok. Mıngam salon idealnja sostaniyada olanlar sideniyalarına serediň. Neler zady edil 10 ýaşynkalyk. Ýöne idealnja taklanıpdyr bu da. Buna bärde şuňaltyk barja aş goýupdyrlar. Bu ýöne zawodkoy gelýän däller. Barda çok. 10 ýaşdaýdanam bar tawa kompýuter aýyp çykýan goýupdyrlar. Men şunu ogadan görem. Siz ogadan görýäňizmi, göreňiz okmy? Hökman suratda kommentariýada ýazyn. Eski sideniyasy edil 10 ýaşalyk, giňligi şol bir zat. Bu da gowy saklanıpdyr, hiç ýertik zat ýok, arasaja salon. Ýöne bu maşynyň kemi şu daşyna kraskada solan ýerler bar. Onam uje eýesinden isteseňiz bahasyndan aýryp bilerdiňiz. 14'si de gyzyk bolsa ýokman suratda aşakdan 11'ler bolýar. Habarlaşaýyn. Jugulays bu, Jugulays bu. Baysırýaňa döňgäni didirip bino marka fu. Jugulays bu. Indi iň esasy bakalar. 10 ýaşymyz 2012-nji ýyl baka 3500 dolar. 14-nji 2006-njy ýyl baka 2500 dolar. Bakalaryna degen okmy? Hökman suratda siz ýazyn kommentariýada. Häzir buna 3500 berenden Samsung kameralarını gowy diýip ýazjaklar olar. Elbetde menim häzir maşinim ýok bolsa Samsung kameralardy. Ýöne bu maşin ikinji maşin edip ulansaňyz, ana diýilýän bolýar şol. Bir sançyk Toyota joňyz, bir sana 1000 ýalyk zat. Käbaçyk aýlanmany Toyota'da gitmäne bilýäňiz-de. Geçen videoda da aýtdym, Toyota şuňalçyk 10 ýaşda ýa 7-njide barsan, hemmek üçin sizde bolýar. Şoňal üns çekdirmän özüňizi halýan bolsaňyz, onda maşin siz üçin. Aşakda nomerler kime gyzykly bolsa, 2 maşinam hökman suratda jaň ediň, ýazyň. Görkezörn başga doполнительный näme gerek bolsa, maglumat bolsa tanıştıran siz bilen, bilenem görüşdürer, ondan soň özüňiz bärek näçe sorasaňyz sora bermeli. Ana şuňal abzor olanlar, göwüňiz ýarandyr diýip pikir edýän. 14-nji soň geldi. Şondan şuňal golly abzor. Like çaş, şoýdyň kommentariýa ýazyň, dostuňyz bilen paýlaşyň. Kim 14, 10 ýaş tapaj ýok, haýsy bir maşin arzu etip berenose, her biriňize öz isleýän maşinyňyzy almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun, galyň zat bolar.